Esselamu aleyküm vatandaşlar. Esselamu aleyküm saparağı. Salam Halmurat. Bağımın Halmurat gittinle. Ay o bura sırkovçuluk bolan için saparağı efire çıkılmadı. Hudaya şükür. Bu ortada sesimi de iyidine kaydık geldi. Karılan dolanır da. O hem hep şey Halmurat ağan yerde dip soruyorlar. Biz soruyanam yok Halmurat. Onun bağımın Halmurat ağa bağdır itinge direnler yazdı. Bir uyuyanlar. Ay oğlu. Mesela olun adamlar soğurak durulun için saparağı dedim. Tanrıyan kadın. Ya şöyle ben yığırım bunu vatandaşlarımızdan sohbetleşli ettim. Ben şu tayda yurdun içinde koronavirüs vardı. Yağdaylar vardı aydık geçtim elbette. Yöne. Yurdun içinde yine bir başka lokan problemi var. Oğlum yurdun siyasi durumu. Hükümet bize var mı? Var olsa ne derecede var? Yok olsa ne derecede yok? Bunu ne edip çalışmalı? Yollar açılacak, kaçan olacak, ne hiletecek olacak? Onun ornuna kimler gelip gelecek? Şunu real bir topor sonra olan toplumunu adamla men önünde keserdip koyardı. Elbette ki bu mesele vardı. Fikrim alışyat ödari gurunları medyat yönü. Şunu kun halka şu gurunun bir böyle çıkarmak gerek mi kadi? Asal ettiğinde separasyon. Adamların bilesi geliyor biz ne mi fikirde bu vardı? Ne sapkı olacak? Ne edip yurt demokratın ne edip hükümet astafka uğratman? Şu da vardı bir kıysa çırak şu gurunga şu başın başlasak erte buyurun son yeni işleri devam ettirebilirsin. Halmurat hükümete eyyem asafka çıkan hükümet yok. Yani ömür dekorasyonu vardı onu mayır bir yerle koyup dururlar. Ya depot arttırırlar yani emedittirler. O dekorasyonu da yok. O tığır börünce onun başka. Ne kulu o avat gelene gar ne eme bir yaşayıt. Ayaklara mamden o. Ne halk şey bağlap diyorlar. Yani devlet kim yönetiyen olsa, prezident yönetip o şolar şuat yani öz ahranatın toğruğuna adamlar mı ya ahranatını ahraniyat ediyen ahrana mı o zatları yavaş üst saçılar yani hükümet yok. O yeka verdim hükümet dergi beylek nemelerim işler nokta. Yok. Astafka gidiptir. Şöyle ben kovum ervet bunu bilemok bolun yönü yok. Kaçıptır kaçmandır o da önümüller yönü. Dekorasyonum yok da. Onu yığınaptırlar dekorasyonu. Şeyler yönü senaryo eylek senaryo oynayacaklarını anşıriyat. O birinci senaryo şu tayık bir kovucu diktatör getirecekler. O yani sistemani ütköçök geldiler. O şonu izleyen güçler var. O da görünüp dur. Eyleden demeleri tehditleri dağıtları çıkıyor. Yani şu dekoratta olup bilir yalak yeniden neme gerek de. Yani adamların bir tiyin etmeli dadı ne iktanak prezident ne 30 yılları emetti. Şolun psikolojik portretini seyredip gören adam var mı? Halkın içinde. Benim fikrimce yok. İklim şizofrenik diagnoz, aprodilonlu diagnoz şizofrenik. Yani portretler durup teredeymeler, psikologum demezler, derru aprodileniyetin verir. O liderlerin 90% şizofreniktir. Yani şunu bilin, yani şu ambisiyalar ulu nemeli adamlar vardır. Öğünden ulu ambisiya adamlar da elbette bolmalı olun. Şu öğüt nemesinden ulrak nemeyen nemesi diagnostur. Yani patoloji diye de. Onu dine diyen adamlar nemedi. Şu at yine bizim yaşlarımızın toparlarının içinde psikologlarım vardı. Şu yankı liderlere psikolojik portret demedilerdi.
Niyadım kini nemen kini olon belli. Yönü daşında demet göründön kudum görünüp duran demeler var da. O. Ne şolor yalak neme yeni de bir şizofrenik işleyecek nemeler olon büyük bir reform etmeye nemeleri yok. Daha çok düşünüm lüstrasiya zat diyen betkiyen derkenler. O. Näçip bol siz kim diýenlere mada lüstrasiya ederýärler siz kim diýerler. O biz kim däl biz halk. O halk edýär ony halk ederem. Yetmelem şonu etmese bolbajognam ana ýöňünden aýdyp bilerli. Köni Sovet territoriýasynda Nowunbaşy Respublika var. Dinge lüstrasiya geçen ýerde awat döwlet kurup bilendirler. Näwde bir Baltika üçtanak döwlet. Şolar dolu lüstrasiya etdiler. Kagban jaýlaryny, türmelerini, zatlaryny mudey etdiler de. O şuat ýa-ni turizm nemesinde ul gelir getirýän yemeler boldy. Ediler. O size lüstrasiya ederýärler, zat galarmy, galmazmy? On çözüni wagt görkezler galarmy, galmazmy? O köp zatlar wastana video bolýandylar, başga istoçluklar madan. Ol ökman ediler, edilmese biz yankı düýünden siyasi poliýamyzy ütgötmeli. Şoň üçin ne şu oğlunyň işläp oturan nemesi döwletiň düýüpli matrisasyny yankı liderli planly sistemadan daşlaşmaly, onuň matrisan düýünden ütgötmeliler. Bir adamyň biz kontrolün bir adamyň hökümeti ýani emeti ýaýlak betbarçylyk getirenine görüp oturýarsyňyz. Onuň şu ýaňky şopur prawatyny alanna narkolukdan ýa psikologik nemelerden geçirýärler-de. O prezident bolany näme geçmeliler. 5 milyon halkyň nemesine ykbalyny ulan neme diýe ynanylýar-da. O veliki voşt näme diýeniň bilen olaň aňyrtynda keselýär. Şu liderliň 90% şizofrenik. Stalinam şol şizofrenik, Leninam şol nalak, Saddamam şol, Kaddafam şol. Hemmesi ýaňky başlarynç nemesinde gowşawrak stadiýasy bolup biler bolýan ýöne bulastyň nemesine giren soň bu zatlar mewjup başlaýandyr, hemen açylýandyr. Gitlerem şizofrenik. Onuň bulan getirýän halka, getirýän betbagçylyklaryny göz getirip göräýin-de. Türkmeniň hamir maýatyny ýok etdiler-de. O iki yarım nesil, yitirilen nesil. Indi şonu nesilem her türlük yani siz boyun bir de çoponu dip gören demedip şey manipülir de diyorlar-da. O şunu manipülir etme üçin de hindi nemesi koydurlar-da. Towatsız o ýöne bir kärsiz, hünärsiz nemeler. Onuň halk özüne işlemeliler. O ýöňüňde demokratiýa bolsa adam taýlarsyňyz. O taýlaňyzda şol adamyň bir öz hünärinden bir ýerlek ýetipmi, ýetmendirmi? Şol zatlaryny iňçelen sebäbi bir täze sistemada Türkmende bir ýok söz barda, liyakat diýilýär. Ort nemede türkler liyakat diýmek hünäri İrança bolýar bolýan ýöne hünäriň üstünden gelýär-de, hünärment bolmalylar. Hünäri diýilýär-de. O türkmeniň nemesinde de şol hökman bolaýmalylar, o ýöne kompetensiýeti ýok adam, o men plan boljak diýip gyýryp ýören bilen o hiç zat bolýan näler köp kişi Türkiýede ýaşap ýören. O görýändir biriniň oýuny hyzmatçydyr ýa bir fabrikda işçidir ýa nemedir. Şol adamlaryň kompetensiýeti bolmasa şol ýalak öğrençilik döredip bilerlermi? O ýa
sen öýünde işläp öğrendiň bolun ol bir yerden gadanca diýendir. Bir elinde hünäri vardır. Onda hünärsiz adam bolup ýene de o eşirete yetme de kyndyr. Şoň üçin her wezifäň nemesinde öz kompetensiýasy bolmalydyr adamyň. Tiýasatda da şonalakdyr. Ýöne tiýasatçylar bize hiç zat gerek gelýärler-de. Bizim ýanky çenemiz işlese, ýanky şu neme bar. Dilin çok o işlese o şo yeterlikdir öýdýärler-de. Yok adamlar o yeterlik değerler, yeterlik bolýan bolsa bu betbagtçylyklar bolmazdy hiç wagt. Şol adamlaryň hiç ýanky hünäriniň eýesi adamlar däller. Niýazowam tiýasatçy diýmek bu hünär däldir bu. Bu başga zat edip bilmeýän adamlaryň işidir tiýasatçylyk. Umuman men düşünjem, men ýalňyş bolmagam mümkin. Olun ýöne şeýledir. Bu zatlara tiýin edip bilmeseňiz ýene bir demben üstüne şol çarşamyň üstüne ýene de bir zapar basarsaňyz o 25 ýyl bolsa ýene de bir 25 ýyl şular ýalak neme o 25 ýylda bir türkmen galarmy galmazmy o da ullokan nemedir halmyrat. Zorowdur. Ne soňky şartlaryňyzdyr şu. Şoň üçin azat bolmaň nemesi bardyr. Ullokan torumlugy bardyr. O indi bundan soňky boljak senariýa bar da. Buňa Türkmenistan belli bir 3-4 sanak nemen bul aktörlüň zona interesi diýilýär-de. Şolong gönderýän zonaty. Olaňam mutlaka hökman nemeler bolaýmaly. Olara rejimiň düýpden ütkäni gerek geldir. Görünüp durandatyr. Şoňa biz akıl ýetirmämiz lazım gerekdir. Şoň üçin rejimi düýpden kökü bilen gazap aýryp o täze format platforma oturtmalydyr. Döwlet sistematy diňe şol ýalak bolanda bir normal täze Türkmenistany gurulyp bolar. Ýöne öňkü köne nemäni çüýrük nemäni ýanky boýap kraskalap nemeden bilen düzelmez. Ne metele şo taýdadyr. Şonam etjek bolup o içinde hawos döretjek bolarlar. Hawos döredilende ondan kömek bermäle gelip öýdler nemet başlarlar. Şeýdibem öýdlerine gerek ýanky şizofreni tapmalylar. Lider ederler, neme derler. Daşında da şu nemelerin, täsirlerini, nemelerini görýär. Ýöne hani biraz açıltynlar, oýnayan oýunlaryny göreli dip neme edip görenler bardyr. Ütköşü adamlar çykýandyr, ütköşük nemeler orta oklanýandyr. Bu manipulativni nemen priýomlarydyr. O zatlary gaty gowulýar, ýaşlarym bilýär bu zatlary. Soňky nemede mysal üçin bir primer getirende Bağışağa palit, yani Kıvan palit upravleniýetinden başlygy bolup işläpdir dip neme diýär-de. O yani hakykatdan şeýler. O diýilýär. iki adamyň nemesi neme diýär, Barış Şyk Muradowyň hakasynyň palit upravleniýetinde işleýänini ondan nemen şu wagtky prezidentiň hakadam şo palit upravleniýan nemesi. Ne KGB de bular erwet ine neme diýilýän neme diýerler-de. Onuň içinde ne bulan priýomlar bardyr. O ýa-ni Gnilaya Selyotka diýilýär. Bir eýlekim 40-60 diýilýändir. Şoň 40% dogrudur, 60 ýalandyr ýa tersinedir. Ondan şol ilkulak gowzun aýdarlar soň arasynda da beýlekden tokorlar adamyň nemesinde aňyna podsaznaniýa galmalylar. Ya şo barada pikir etmeli. O şeýlere neme diýip başaga 50-nji ýyl şu ýanky troýka diýilýär-de. Ýanky Stalin döwrüne demede araznariýatka diýenim plan berýärler-de. Her owadan ýa her raýondan şunça adam tibiri iýermeli. Şoň bilen 50-nji ýylda tom saylar bolmaly, orok wagtlary. O alyp diýerler-de. Onuň
Hakam yığınan toğlar 3 aydan 2 aydan toğ men doğulayanna. Ne Sibirin Irkutsk'in bir tokoylarının bir yerlerinden bir Huday Nazar filan ikisi bile oturttu şuradaydı. Be, ara sonun mu tanışakanım? O onun bağışağın yankı demesini bıçağa yankı oğluncuklardan halkın öğrenmesi gerek geldir. Halkın içinde bağışağı talanıyaldır. Kimdiğini, yemediğini, yeriden gelenlerini, ikanak şarlatanın manipüle yürüdetecek olup aydayanlar bile on kimdiğini öğrenmek neme değildir. O bağışağı in son künemesi oğudun nepede Sattaliydim kalkodunun bir brigadasının mektebi var da başlangıç mektebi. Şoň direkteri, şondan pensiya çykdy da şo taýda 15-20 ýyl işledi şo nemede. Ondan bir neme vardır sabkod şoň şkolunyň direkteridir. O taýda da bir klas, iki klas bolýar da bir kiçik bolardy. O döwletiň nemesinde işlän ýeri ýokdur. O Onun için yankı yiğitler manipüliyor dediğinizde de biraz yankı ayağınızı yere basıvrak manipüliyor dedin. O priyomları biliyensiniz oğlum birden sizin kimdiğinizi biliyorsunuz. O priyomlarınızı ben öňüme bir kapar aýtdym oğlum bu jagada oğlanın teknemesine emeden okda. Sen bir ýygyl adam bolsaň öýle işikli adam bordun. Çağan çuwan boldy, neben boldy. Şo zatlara akylyň ýetmeýän bolsa sen biz bilen manipülir edecek bolýan. Çörek ýeňsemizden ýemde ok, ýene de bir sapar aýdýan. Kim bolay sen? Ben üçin sen hiç kim. Onun galanlar üçin näme bolýan boldyň? Onu görüber. Türkmenistan'da jurnalist yoktu, propagandist vardır. O da onu iyi dil propagandist derler. Onu Sovyet nemesini biz uklak geçirdik. Hem becedini görüp otuyorsa, biliyorsa. Şoň üçin bu oyunlar oynalýar Halmurat. O yine de bir şizofrenik lider gerek, onu taparlar. Oňa taýyn bolup oturan adamlar ady garaşyp taş döwrüňde. Bu topor neme wadyr şolum neme psikologiki portretini inde şo oglan gyýdylar. Ýaş nemeleň arasynda psikologlar şolum psikologiki portretlerini edip görkezerler. Indiden agryk döwlet işine hökman şol ýanky spravka forum olur psikologiki nemesini bizim bilmeyen dağıtlarımız şo dağıtlar ne yaşlar neme diýdi. Hem mecedine psikologik portretini çekip berýärler. Ýöne şu ben näme plany diýip görendin birem yankı nemeden testten goloýlap bilen oklarda geçmejekler görünüp duranda hatta. O taýda hiç kim adyny yüzünü göremde ok hem de anonimle geçýär. Haýsy jynsynyňdan neme ýaşan belli däl. Ýöne sorawlar bilen psikologik nemeler bilen soňam bir kapar neme edilýär-de. Interview edilýär. Özü bilen şonalak elekden bir 4-5 etapda nemedik geçip gidýärler-de. Şeyler nemesi var. Adamlar biraz öz düşünjäňizi artdyrjak bolun. Ağarat eljerjek bolun. Hem de sizin üçün başka bir yetmelilerdir. Yo bize çopon gerek diýip nemedip görmeň, boyun yani bir türü boljak bolup jırjaşyp ýatmaň. Sizden bir adam boljak bolun. Ne türü bolup gelen ýeriňiz bundan aňyrda da zat ýok. Ne? Şu hakikaty käte aýtmaly bolýar. Almurat aýtsaňam adamlar gatır ağır diýýär-de. 2,5 guşok nesil ýitirilen guşok. Ýitirilen adamlar, towatsuz edilen, o da ýörüýt edilen. Indi şo towatsuz adamlary eýletine o neme edip ýa käbir ýerlerde urre diýdirýärler, käbir ýerde neme diýdirýärler, manipüliýär diýýärler.
akıllı huşu var adam bu zatları görüp oturuyor da. Halmurat sen nemerek men seni kan nemetmeyin. Senin bir neme bilen cemle. Olar sapara diyecek boylanlar hakikaten yurdun içinde şomal katulluqan siyasi oyun edilip otu. Bu hükümetin özün hükümet adlandıran adamı asla hiç bir okuyumunun yokluğunu vaat görkezi de. Koronavirüsü meselede, anı yankı akı tupalı meselede, sonra yağırlı meselede, annem hana millet kırılıp yatı birer hem adın üstünü basır, bu süreç çok oluyor. Hana yankı bütün dünya sağlığı saklayış korumasının gelen 5 adam satın alıp idini uğrattılar. Nämçin olara görkezmediler, bari zatları. Bolup duran adı, o da yankı dünyada Covid-19 adı bilen koronavirüs tanılayan marza kurban olun öz adını örgün tozan yığırımı diptirdi. So tozanın ne öykan çişme bolýar. Näme bu Türkmenistan ozal ýelese nakmy diye tozan ýokmy sapara. Bizim gözümüz aşadı şu döwürde. Esasen çölüm için hiç kesel ýokun kesel gelen yer ýok ýelesi bilen bize. Deme Inni Halmurat bizde oyun bağışla deme böyle hopul da atmadı. Bizim regionumuzda yankı içilen su yemek hilinin erbetliğinin tevabilen katı kan adam o hepatit S diye de yankı köyünü tabi etnemesinin laboratuvariyatı görkeden okudum onu. Daşına çıkanlar bilýärler de hepatit S deyip o ine şol bir 60-70-80% halkın bahadır. Onun şodatlar bolon neme yankı organizmde kemi bolon neme şu koronavirüs demesi letaliniz kodu kan bolýar da. Yankı ölümü kan bolýar. Şolar ýalak deme boldy. Halkym ne şonalak ne 60-70% şeyle. Bunu diňe yankı öýde oturup gigiýenen tabludat edip kendi daşary ben adamsız o mikrop ýaşan o 4-5 saat ýaşayan ýeri var, 6 saat ýaşayan ýeri var. Şoň üçin bir kontaktdan biraz gaçarak durmalylar. O ýagdaý kyn o banklarda üýşmeli bolýar, magazynlarda oturda durmaly bolýar, dıkmışyk awtobuslary minmeli bolýar, onu ýöne şo zatlan nemesini döwlet regulier etmeliler, onu eden ok. Bizim hökümetimiz ýok, Halmurat öňüm ýokdy. Biz ýöne bunu yankı bir nemet bören nemani neme diýär, maniken şu wagtynda bir tigir bören oglanam şoň manikenine. O öýde däl ne gulogy ne aýagy ne ýeňde tawat gelýär oglanyň. Ne maniken bolsa da Türkmenistan upravляет edip bolýan eken de. Ne bir aýlap bir oglanjyk ne balyk tutan bolýar, tigir türen bolýar. Adam ýok ýerde maskaly. Bu küçük nemelere bar. Döwleti ne soňky 5-10 ýyllykda ne şolar ýalak ýanky onu öýde bar bolanyny da maniken de. Olon hiç rolü dadı yok. Ne şu proseslerde de hiç sada gatyryp bilmeýänleriniň tebebi, hiç bir merapiriyat doğru dürüst edip bilmeýänleriniň tebebi şol. Ol ýanky şol silaboy strukturady şuň ahranasy ya KGB, KGB olar ýalak güýjüň okdugyny onu görýär. Şu ahranasy ýanky zampiretleri çok otur diýerler da şolar ejetini wajatna ýetip o garnyň çek o ýegil ya bükül dip ya götünü dep göründirim ma diýdi. Şolar ýalak ýagdaýda zampiret döwletiň ikinji, üçinji adamlary şolar. O ejetine wajatna ýetip dagy agdan gelenlerin dip bilýär diýär. Ýöne prezidentiň ahranatyna kowlanlar diýdi. Ene ýanky döwletiň yeten derejesi bundan müddet demet men hökümetiň ýok. Yankı astavka diye onu astavka diyen bolon yok şu at diňe şu siyasi çözüm nägile geçeceklerini şoň üstünde neme diýerler de ya hawos durdurmaly ya da patka diýäşi ýene-de bir şeýle herenik tapmaly.
O. Ine şoňa ağırlanmaň bu döwleti diňe kökülen ýok edip täze matriçany oturtmasaň o bu zatlaryň nemetinden çykyp bolýan näler. O bunu oglanlar eýem işläp düzdüler. Buň üstünde konsepsiýasy eýem taýyn. Ondan o adamlar gaty howlukka halmyrat. O elektrik döwlet bolsa elektrik näme rezetkan ötüne sok goýberdiň. Bu da işläp başlamaly düşünýär. Şo derejede o döwlet diýilen zat o bir günde iki günde bir aýda edilýän näler milyonlap pul berip bir kil üstünde işlenip demedilýän zatlar bu zatlar. Bir şo taýyn hökümetli barmaly. Taýyn hemme zady işläp duran ýagdaýda barmaly. Onam edip ýollar o da bolýar. Hemme zady biz günne size raport berip durmaly nememiz ýok, o geregi ýok da. Ine onam ýanky ideýasyny ogurlap soň oturup gaçýarlar da. Murat. Şoň üçin. O ine birleşeliň diýen birleşen halky ýene de bir zafar birleşdirjek bolýarlar da. O onu aýrylşalyň diýen ýalak bolýar. Mene bollum hal Murat o sen bir kawtýa aýtsaň bunu gutaraýal ustaýdy. Borsa paragy ýeme gelin şu gurrun dowamyny kirepleşik edelim, toldura kullaşmak gerekti. Şol hökümette edilýän oýullar ýa hökümette çalışmak barada daşdawrakdaky döwletleriň edýän tagallasy bardy. Ýa bolan hiç birini şu Türkmenistanyň baýlyklary rahat ýatyrdyna. Türkmen halkynyň bagtyna ýa betbagtçylygyna bizine gidip ýatan ummaty baýlygyň üstüne ýaşap oturan bir bedebat halk bolup çykdy. Hep näha özümiz göreşip bildik hak hukumumuz üçin. Bizim en atalarımız bize yol verdi. Öz wagtyny elimizden saklap, bağlap, barmagy görünmedi. Sonra da yine bizim nesilimiz ýetişdi. Olar mana gyra şekil boldy. Hudaýa şükür ýa son kuwat sapara aýtmak gerek onu halkyň. Şuman ýurdun içine gatykkan jan gelýär mana. Şu son kuwlar dedi. Adamlar neden duşumuz ikimizin jan edip aýdýarlar o hakykatda näreken inne bildik diýdi. Näme üçin biz nesilimizi çağıramaz, şu güne goýduk, şu güne soktuk. Ine şol 5 ay çağırklamak üçin any Türkiýe'ye gitdir, biz saklamak üçin. Hakykat yüzüme duraydı o tüyler adamlar. Bir mertliğin alamatı, bir düzelmeğin, yurdun düzgün tertibe gelmeğinin alamatı, öz yanlışlıkların üstünde işlep bilecekliğinin alamatı halkın. Yani şuna düşünüp başladılar. Neyse şart düşünürse, şonça da olsa para, şonça şu gurun gelin indiki gepleşiksiz devam ettirmeli, nahil edilse olacak şu. Onu halk nahil cevap vermeli. Daşynakı döwletler onu aýryp muny goýmagy eýem enlige edilen niýasy odal getirip goýdular. Soň ol ölmedi ýa öldürdiler, oň ornuny getirip ine kem akyl getirip goýdular. Muň ornuny ondan kem akylyň ýerine getirirler. Şu ähli zat satma taýýar öňe oturmaly. Şam Onlar oçura duýlar. Onu awatadylar. Şu döwlete satjak, ýurdu satjak adamlar nowatadylar da bir-birini itekleşip mene näme diýip aýtjagym bilemem. Adamlar bir esaslarda hiç wagt üns beren ok burada. Ne yüzläp milyard dollar investisiýa edildi de Türkmenistana. O investisiýa diýmek işe açylmaly diýmek de Davut fabrik ýene şoňa meňdeş. Özüm 60% işdi. Yani uruş bolan döwletlerde yani Siriýede uruş edipdi da. Şo halkynyň 60% daşynda däl Almurat. Bizde ne parahat özüm yüzläp milyardlap investisiýa edilen ýurtda işsizlik var. Ne 94-nji ýylda biz işläp ýokak. Bizim yani işgär tapymyz ýokdy. Nemeden Ukraina'dan, Pribaltika'dan müňläp işgär getirýärdik de müňläp. Ana şol atlary halk ýöne tereden de görünüp duranda hatta.
Ne soğadı ne daşında ne içinde seyrediyen, görüyen, bu dilini alayan adamım yok da. O sizin gözüypeňde köp adamlar men plany diýen bolyn şu zatlary göz gezdirmek sizin gözüypeňde dämmi? Şoňa düşünmedi. O düşünmek diýeniň bilen gelýän ýagdaýymyz şu. Şoň üçin bunu diňe düýüpden aýrylmasak, demäni sistemany düýüpden, ýani kökü dökülen üýtgedilmese, ondan täze nesil, diňe täze nesil ýetişdirip nemedir? Öňkü nesilimiz olaram işini güýjüni hemme zat tapar bolan ýöne biz nesil ýetişdirmeýän millet o nemesi gaty ýoly çarkanlap bolýar. Halmurat bolýan ustaýda guturaýl. Bori asul maslahat gepleýän sen arasynda İyileşler Halmurat biraz yaran ok bu ýerräk guturaly. Ýerräkdiýän ýa gece sagat 1 boldy bizim wagtymyz bilen tapra. Bolýa erti nesip bolsa dowam etdirir sapara bu bolumlary. Bolýa Halmurat. Ýolun içine bolup geçýän zatlar gelýän habarlara göre gaty howatyrly habarlar gelipdi. Gaty elbet ýagdaý. Boranda ertirin çel sapara sag bolun, watandaşlar hem sag oturun, erti görüşürüz. Sag bolun, sağlıkda görüşelim adamlar.